Türkmenistanda zenanlar yine de kanun goraýjy daraların üns merkezine düşdi. Bu gedek aýal gyzlara dini ynanjy sebäpli batyş edilýär. Balkan vilayetinde Milli Howpsuzlyk we Içeri işler ministrlikleriniň işgärleri mesçide barýan, namaz okuyan we hijab atynýan aýallary soraga çekerler. Türkmenistanyň günbatarynda dinçi aýal gyzlaryň soraga çekilýänligi barada maglumat beren çeşmelerimiz olaryň kanun goraýjy daralar tarapyndan düpli barlyglara çekilýänligini gurrun berýärler. Balkan vilayetinde ýaş dindar gyzlary Ilaytyda mesçide barıp namaz okuyan, hijab we dini isgeyip ýanynda tesbih alyp gezýän gyzlar we aýallar İçeri işler ministrligi we Milli Howpsuzlyk ofitserleri tarapyndan soraga çekilýär. Olaryň mobil telefonlaryndaky maglumatlar internet salgylary barlanýar. Dini maglumat tapylan ýagdaýynda aýal gyzlar babynda çuň sorag we derine geçirilýär. Dini idaralarda işleýän imamlar olaryň islamyň haýsy mezhebine ynanýandygy hakda sorag jogap geçirýärler. Dip habarçymyz 10 martda gurrun berdi. Şeýle derine çekilen Balkanly zenanlaryň biriniň sözlerine görä, özüne sorak edenler barlygynyň sebäbini dinçi aýallaryň islamyň sünni mezhebinden beýlek hakymlara uýýanlygyny şeýlede dini radikal toporlara gatnaşmazlygyny anyklamak üçin geçirilýänligini aýdypdyr. Adatlyk bilen adynyň agdalmazlygy şertlerinde gürleşen 30 ýaşlaryndaky zenan sorak edişlikde polisiýa ofitserleri türkmen zenanlarynyň we erkekleriň radikal islam maglumatlaryny internet arkaly tomaşa edýänligi bilen baglylykda ýagdaýy öwrenmegiň tawsyrlanlygyny aýdypdyr. Dinçi aýal gyzlaryň sorak edilmegi we derňewleriň sebäpleri barada döwlet habar beriş serişlerinde maglumat çap edilmedi we resmi düşündürüş berilmedi. Adatlyň çeşmelerine görä, Milli Howpsuzlyk ministrliginiň kiber howpsuzlygy bölümleri bu ýagdaý bilen içkin gyzyklanýarlar we olaryň tapşyrygy boýunça derňewlerde zenanlaryň internet saýtlaryndan alýan maglumatlaryna şeýle-de daşary ýurtlarda bolan zenanlara esasy üns berilýär. Soňky ýyllarda Dubaýda, Katarda we Türkiýede 4-5 ýyllap ýaşap gelen we hijab atynan aýal gyzlaryň dinine berilendigi, olaryň dini guramalara agza bolmagy güman edilýär. Olardan hijab giymekden el çekmek talap edilýär. Bu barlyklar Balkanly dinçi zenanlary gaty gorkuzýar we kanun goraýjy edaralardan nägilelik döredýär. Dip habarçymyz aýdýar. Dünýäwi Türkmenistanyň kanunlarynda din azatlygy kepil etýär. Muňa garamazdan ýurdun iraty dini ynançlary üçin ýygydyryly batyrşlara tede bar bolýar. Şu günler Balkan vilayetinin häkimetleri nas satýanlara we atýanlara garşy giň gerimli reýtleri geçirýärler. Türkmenbaşy şäherinde büdjet işgärleriniň käbirine nas satýanlaryň işden boşadyljakdygy duýdurulýar. Bu çäreleriň arasynda sebitde nasyň bahasy 200 götürme çenli gymmatlady. Şol bir wagtda import edilen çelimleriň ummasyz bolçulugy emele gelip, olaryň bahasy 20 götürme çenli arzanlady. Bu megerem Türkmenistanyň taryhyndaky iň gerimli reýtler bolsa gerek. Nas satýanlar gözlenýär. Polisiýa işgärleri köçeleri gözükçüligi hem güýçlendirip, şäher ilatynyň nas satyp atmaýandygyny barlaýar. Hatda polisiýa işgärleriniň özlerini hem barlaýarlar. Sewda nokatlaryndaky we hususy dükanlardaky erkek satyjylary hem barlaýarlar. Hatda olaryň jüblerini hem barlaýarlar. Nas satýanlary we atýanlary ýüzlerçe manada çelini jerime salynýar. Dip Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy aýtdy. Sebitin döwlete degişli idara kärhanalarynyň aglabasynyň ýolbaşçylary öz işgärlerine nas atýanlaryň işden boşadyljakdygyny hem duýdurýarlar. Şeýle duýduruşlar Sebitin jemgyýetçilik awtobuslarynda we döwlet taksilerinde sürüji bolup işleýän raýatlara hem edildi. Türkmenistanda nasy saklamak, öndürmek we ulanmak gadagandary ýurdun administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksiniň 80-nji maddasynda nasyň satmak maksady bilen uly bolmadyk möçberde taýýarlanylmagy, edinilmegi, saklanylmagy, daşalmagy ýa-da iýerilmegi we satylmagy binýatlyk mukdaryň 5-sinden 20-sine çenli möçberde jerime salynmagyna eltýär diýilýär. Muňa garamazdan häkimetleriň mundan ozalky ýyllarda nasa garşy gören çäreleriniň gerimi häzirki ýaly giň gerimde bolmandy. Adatlyk häzirki çäreler barada yerli polisiýa müdürliginden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Ýöne yerli polisiýa ofitserleriniň bir näçesiniň anonimlik şertinde aýtmagyna görä, bu reýtler ýurtda nasa garşy berip çäre görmek barada yerli kanun goraýjy edaralara ýokurdan gelip gowşan tawşyryk bilen baglanyşykly. Bu çäräniň çäginde nasyň söwdasyny dol ýatyrmak, naskeşleriň sanyny
ýiti çäklendirmek göz öňünde tutulýar diýip yerli polisiýa ofiseri aýtdy. Şol bir wagtda temäki önümleriniň söwdasyny edýän yerli telekeçileriň bir näçesiniň sözlerine göre bu çäreleriň sebäpleri täsirli döwlet emeldarlarynyň ýakyn töwereginiň ýurda uly mukdarda çilim getirendigi bilen baglanyşykly. Häkimetler NASA karşı giň gerimli reýtleri başladyp, naskeşleri çilimi öwrenşdirmegi we çilim söwdasyna goldaw bermegi maksat edinýärler diýip yerli telekeçi anonimlik şertinde aýtdy. Bu waka NASA karşı görülen giň gerimli çäreleriň arasynda sebitde daşary ýurtlardan import edilen çilimleriň ummasyz bolçulugynyň emele gelen we olaryň bahasynyň 20 göterim ardanlanmahalyna gabat geldi. Mundan öň 100 manat bahalanan çilimler 80 manada, 90 manat bahalanan çilimler 75 manada we 110 manat bahalanan çilimler 90 manada ardanlady diýip habarçy aýtdy. Şol bir wagtda sebitde nasyň bahasy 2 esse, käbir ýerlerde 3 esse gymmatlady. Häzirki wagtda nasyň 30 gramlyk bir haltajygy 20 manat, käbir satyjylarda 30 manat bahalanýar. Mundan sanyjy gün ozal onuň bahasy 10 manada barabardy. Nas tapmagyň kynlaşandygy sebäpli çilime geçmäge mejbur bolýarys. Ýöne çilim menýaly 1500 manat aýlyk alýan işgärler üçin aşa gymmada düşýär diýip Balkanly büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Türkmen häkimetleri mundan 7 ýyl ozal ýurtda temäki önümleriniň söwdasyna karşı berip çäre görüp başladylar. Bu waka 2016-njy ýylyň martynda ýurtda temäki önümlerini Türkmenistanyň çägine getirmegiň we söwdasyny amala aşyrmagyň tertibi hakynda kararyň kabul edilmeginiň ideýanyna gabat gelipdi. Şonda Türkmenistanda çilim söwdasynyň ähli ygtyýarlyklary ýurdun söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine berildi. Şondan soňra hususy dukanlarda temäki önümleriň söwdasy dolu diýen ýaly gadagan edilip, döwlet dukanlarynda käte çäkli möçberde ýola goýuldy. Bu gadagançylyklar wagtyň geçmegi bilen gowşan bolsa-da wagtal güýçlendirildi. Bu çäklendirmeleriň netijesinde çilimiň bahasy telim etse gymmatlady. Bu bolsa çilimkeşleriň köpüsiniň çilimi taşlap, has ardan we el ýeterli bolan NASA başlamagyna getirdi. Bu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşri Lebapda 4 Türkmenistanlynyň temäki önümlerini şol sanda NASA Özbegistandan ýurdun çägine bir kanun getirmekde tutsak edilendigini habar berýär. Olar Lebap vilayatynyň polisiýasynyň bölüminiň we Köýtendağ etrabynyň transport polisiýasynyň işgärleri tarapyndan 2 fevralda saklandylar. Kelif demir ýol menziliniň golaýynda ýerleşen Köne Garly owasynyň ýaşaýjysynda 1200 kilogram nas ýapragy we 150 kilogram taýýar temäki tapyldy. Şol ýerde Vekil Badar etrabynyň 3 ýaşaýjysy hem tutsak edildi. Olar harytlary Mary velaýatyna alyp gitmelidiler diýilip habarda bellenilýär. Türkmenistan 2025-nji ýyla çenli ýurdu temäkiden azat etmek ugrunda tagalla edýändigini aýdýar. Munyň çäginde geçen ýylyň fevralynda Türkmenistany temäkiden azat ýurda öwürmek boýunça 2022-2025-nji ýyllar üçin milli maksatnama tasdiklanyldy. Türkmenistanda temäki önümlerine salynýan salgydyň möçberi hem soňky 1 ýylyň dowamında bir näçe gezek arttyryldy. Aşgabat Türkmenabat ýokary tizlikli awtobanynyň soňky 2 böleginiň gurulşy ilk eglan edilen planlardan has uzaga çekýär. 2019-njy ýylda gurulşy başlanan bu magistralyň ýam tawsyrylan böleklerinde tüýsen çägelere garşy çärleriň görülmänligi hem bellenilýär. Bu da öz gezeginde hilakçylykly ýol hadisalarynyň döremegine sebäp bolýar. 600 kilometr töweregi bolmaly bu ýoluň gurulşy Aşgabat Tejen Mary we Mary Türkmenabat bölekleri hükmünde 3 tapgyrda planlaşdyryldy. İlk wagtda häkimetler Türkmen gaznasyndan 2 milyard 300 milyon dollar goýberilen bu ýoly 2023-nji ýylda tamamlamagy göz öňünde tutýandygyny ma'lum edipdi. Döwlet medeniýeti täze magistralyň Aşgabat Tejen böleginiň 2020-nji ýylyň oktýabrynda ulanylmagy berilendigini habar berdi. Ýöne detlapky mailnamada ýoluň bu bölegini 2020-nji ýylyň dekabrynda tamamlamak planlaşdyrylypdy. Munyň bilen ýoluň birinji tapgyry mailnamadan 10 ay giç tamamlandy. Plana görä ýoluň Tejen Mary bölegi 2022-nji ýylyň dekabrynda, Mary Türkmenabat bölegi hem 2023-nji ýylyň dekabrynda tamamlanmalydy. Ýoluň soňky 2 böleginiň gurulşy has uzaga çekýär. Hünärmenler indi magistralyň doly 2024-nji ýylda tamamlanjakdygyny aýdýarlar.
diýip ýagdaýlardan habarly çesme 10 martda gurrun berdi. Ýolun gijikdirilmeginiň mümkin sebäpleri barada onuň gurulusyny alyp barýan Türkmen Avtoban ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetinden kommentariýa almak basartmady. Sol bir wagtda magistralyň eýam tawsyrylan bölüklerinde süýsen çägilere garşy çäherleriň görülmänligi bellenilýär. Sähel ýel tursa köçede destine çägi üsmekleri emele gelýär. Ulaglar olardan tawulyp geçmeli bolýarlar diýip yerli sürüjüleriň biri gurrun berdi. Ol bu ýagdaýlarda azatlyň hem habar berýärli, ýol hadisalarynyň hem ýüze çykýandygyny sözüne goşdy. Türkmen metbogaty iri ýoluň gurulusynyň öňü tirasynda onuň ugrunda geologik we topografik barlyklaryň geçirilendigine habar berdi. Galy berside ýoluň teknik aýratynlyklary we onuň ugrunda yerleşen inženerçilik detgallarynyň yerleşen ýerleriniň umumy çyzgysy yerli hünärmenler tarapyndan islenip düzülipdir. Detlapky mailnamada täze ýoluň ugrundaky çägilerin süýsmesine garşy göz öňünde tutulan çäherler köpçüligi mälim edilmeýär. Çägili meýdan Türkmenistanyň epesli bölегine emele getirýär. Çöl ýurdun territoriýasynyň 70%-ni gowragyny tutýar. Täze Avtoban Türkmenabatyň aňry Çärjew trawynyň uly awtomobil ýolu bilen tepleşdirilýär. Çärjewden aňry Özbegistan bilen terketde ýerleşen Farap gümrükhanasyna barýan ýola birikdirilýär. Munyň bilen täze ýol Türkmenistanyň gündogor terkedini Aşgabat bilen birikdirer. Gepin gerdisine bellesek, ýoluň gurulusyny alyp barýan ozal kent tanalmaýan Türkmen Avtoban karhanasynyň eýesiniň prezidentiň daýdasy Durdunabat Recepowanyň adamsy Annanazar Recepowdygy barada maglumatlar peýda bolupdy.